76-njy jelese Muhammedi Mustafa sallallahu aleýhi we sellemiň syratyndan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Wessalatu wessalamu ala seýýidina seýýidil enbiýai wel murselin we ala alihi we sahbihi ecmain. Pygamber aleýhissalatu wesselamyň ýaşaýşyndan dördülenji ýylda gezipýär. Ýagny Medine-i Münewwerä göçüp geleninden, hejret edip gaýdandan, Mekgäni äpberip gaýdandan dördünji ýylyň içinde. Möhüm ýagdaýlary boldy diýdik. Bir ýagdaý iki şu tada bolupdyr. Hijap buýruldy diýýär. Hijap diýen aýat inýär. 53-lenji aýat sure-i Ahzapdan inýär. Allah Tagala şo hökm edipdir. We izâ se'eltumûhunne metâ'an Eý pygamberiň ýaranlary, pygamberiň zenanalaryndan bir zat soramaly bolsaňyz, fes'elûhunne min werâi hijâb perdäň yzyndan soraň. Bu bir aýat. Ýa eýýuhen nebi eý pygamber kul aýt li ezwâjike öz zenanalaňa, We benatike öz gyzlaňa, we nisâil mu'minin imanly adamyň zenanlaryna aýt, nämäni? Ýudnine aleýhinne min jelabibihin öz çadyrlary bilen ýüzlerini örtünle diýen gürrüň aýtýar. Sebebi nuzul we aýaty Kuranda Allah tebarek we taala şytada ýaňky We izâ se'eltumuhunne meta'an pygamberiň zenanlaryna bir zat soramaly bolsaňyz, fes'eluhunne min wara'i hijab perdäň yzyndan soraň diýdi Hudaý Tagala. Onsoň näme diýip Hudaý Tagala şeý diýipdir şony? Sebebi nuzul näme? Näme sebäp bolupdyr şu aýatyň inmekligine? On bärden çykarkadan gürrüň edeňde, Aman ahun tebigy dowamda otyrsyň, palansynda mollaň bar, şägirdiň bar, dost-ýaryň üýşüpdir, hyýaban bar-da gör diýýär-de. Sen hejapdan gürrüň etýäň. Sen ýüz örtmeden gürrüň etýäň. Sen gadym türkmen çärşew geýmeden gürrüň etýäň. Jamaň bolup ýörşüni, milletiň bolup ýörşüni gör diýýär arada biri. Men diýdim, o jüre däl diýdim. Hem sori, haman sori ki bir Hudaý bar, men şoň bendesi, sen şu porun bil diýdim, ki men şoň ýekeje bendesi ýalak. Näpon şo Hudaý tarap ýalbaraňda, sygynaňda, ýekeje sen şoň bendesi ýalak seň dogaňa gulak asýa, işiňi dogrulaýa, muşkilatlaryňy hal etýä, namazy diňe seň aýtýanyňa gulak asyp dur, başga bendelerinden gapyl däl, bizem eýnen ýeke şo bir Hudaý seň Hudaýyň ýalak we diňe sen şoň saňa bendesi ýalak ýaşamaly. Halk etse bäş, etmese on bäş, halk bilen bize bir göre girjek däl ahyry. Jama her form bolsun, millet her form bolsun, ertir ilähim dar çukura girsek. Öten agşam, öňki agşam bir ýerden bol. Kömekçi oglanlaň biri. Şu gelip gitýän adamlaň biri. Näme onda falany, falan falan meseläň üstüne adam öldürdi. Ine lekemde şu wagtda infradi ýekelige salypdyrlar zyndanda 6 günden edam boljak diýdi. Näme etmeli bolsam şu ara düşüp boha diýdim. Biz ara düşmekden ýa irady ýok. Ýöne ara saljak bolsaň ymam jumgalary salyň. Ýaşululary salyň. Il arasynda bir atly-abraýly ahulla bar, millet kabul etýär, şolary salyň. Biz ýalak ýaş ahun barsa diýdim, kän peýda etmez. Ýene gel diýseň meň gürrüňim ýok diýdim. Soňram telefony gat etdim. Men diýýän şu ýene altynjy günden öljek diýip, gara gaýga galypdy. Biziň alty günümiziň barlygy belli däki. Bizem öljek. Haçan öljek belli däl. Şaý içi öldük. Ýani şu mobaýllaň üsti bilen şu wagt dogry her şuny görüp duň da. Tarap oýun çykaryp otyr. Heleýden erkekden dyňkyldap gitýär. Işläp dur şeýle töweregiňi gözleýär ha. Perişdeler görýär-de jan almana gelipdir. Gaňrylyp gaňrylyp şondan bara hem. Gördüňiz näme şo wideolary? Gaňrylyp gaňrylyp gitýär. Görseň poçta rize mize riýaset bilmeýänler wezirdir bir zatdyr otyr buran dyňkyldap gitýär. Kim ki ölmejek ol alty güni bar diýip ýöne alty günam belli edipdirler adamlar inşallah ki alty gün şeýdip galsyn näme bolum ýalbarar näme bolum sygynar Allah teberek we taala erhamur rahimin eger bir gatl nahak etseň dogry toba etseň Hudaý seni bagyşlajak ýöne dogry toba edip bilseň ýöne Ýöne aýtjak bolýanym biziň şaýt alty günden galmasyn milletiň bolup ýörse millet millet biziň ygtyýarymyzda däl. Men öz ygtyýarym öz elimde, öz içeri maşgalam, men şyparym Hudaý tarap dogry durmakdan alada etmeli ki men ýekeje şoň bendesi ýalak. Halk dursun, durmasyn men o zatlar bilen hiç wagtda işim bolmaly däl diýeni. Hezreti Lut aleýhissalatu wessalamyň gowmuna azap getirmeli bolanlarynda aňyrdan perişdele gelýär, perişdele öňçe Ybraýym aleýhissalamyň ýanyna gelipdirler. Hel etâke hadîsu dayfi İbrahimel mukremin. Iz dehalu aleýhi fekalu selama, kale selam, inna minkum wejilun. Perişdeler salam berýärler. Hom bular salamlaşýar, zat etýärler, hom bular gorkýarlar. Kalu la tewjel, gorkma diýipdirler perişdeler. Inna nubesşiruke bi gulamin halim. Ine sen gowy oglan berjek Hudaý sana şeýle şeýle gürrüň etýärler, zat etýärler, hop boldy. Kale fema hatbukum eýýuhal mursalun. Näme üçin geldiňiz diýýär. Möhüm işiňiz näme diýýär. Kalu inna ursilna ila kawmin mujrimin. Ine kafir kowum bar kowum Lut. Şondan ýaňa iberildik diýýär. Näme etjek olar diýýär. Linursila aleýhim hijaratan min tin. Depelerinden daş ýagdyrjak. Onda ýaňky Ybraýym aleyhisselam Kale inne fiha Luta diýýär. Lut pygamber bar içinde diýýär. Kalu nahnu a'lemu bimen fiha diýýär. Biz bilýäris onuň içinde kim barlygyny diýýär. Şeýlemi hawa? Onda diýýär, gijä goýaňda bolmaýarmy azap diýýär. Onda Kalu aýtdylar diýýär, ki ýa Ibrahimu a'rid an hada. Haýyş temennadan el çek diýipdir. Haýyş temennaň indi jaýy ýok. Innehu kad jaa emru rabbik. Rabbyň Allah Tagalanyň azap dessury geligini we innehum atihim azabun gaýru merdud. Bir azap geljek, öwrüläp gitmeýär yzyna. Şeýlem hawa, Ybraýym aleyhisselam ýamaşdan beter ýumşakmyşdykda. Bir milleti agdarjak bolupdy onda. O-da pygambar, nagat ak ýürek pygambar, nähorm adamlar ýüregi awuýar, onda şonda dolanypdy ýa-da 50 däne adam şol üç däne ulukan şähermişdi o. Nagat obaly bar, Allah Tagala gowurýar. Sedum diýen taýfa, Sedum diýen mantaga Ulukan şäherleri bar. Onuň şonda diýýär, şu üç däne ulukan şäheriň içinde 50 däne Hudaý diýip beten adam bolsa, azap getirjekmi ony? 50 bolsa getirjekkä diýýär. 50 ýokmy? Ýok. 40 adam bolsa näme? 40 adam soň getirjekkä diýýär. 30 adam-da, 30 adam-da ýok diýipdir. 20 adam, 20, 10 adam, 10 adam-da Hudaý diýip bilen bolsa azap getirjekkä diýipdir. Näçe adam bar? Gör, 3 adam diýýär. Lut pygambaryň özi, iki däne gyzy, heleýi-de täze kafir. Ha, 3 adam bar. Allahdan şol sabry giň. Indi aýtjak bolýanym, bütin millet her näme bolsun, her kim öz dag çukuryna özi girjek, her kim şu Hudaý Tagala, şol bir Hudaýyň bir bolşy ýalak, biz-de şoňa bir bende ýalak bendegi etmeli. Ol bendäň ýene ganymat alty gün belli etdirler, biziňkä belli bolmaz. Şaýat şu gün öldük, şaýat ertir öldük bilýän, her an ölüme teýýarlyk tapmaklyk gerek diýýär. Maçaka hijapdan gürrüň edende ahun sen bu zatlaryň gürrüňi sen milletiň bolup dur millet näme sen özüňe ýalňyş aleýkum enfusekum diýýär Hudaý Taala özüňi dogrudyň diýýär Hudaý Taala la ýadurrukum men dalla izehtedeýtum sen hidaýatda bol sen Hudaý Taalaň aýdanyna görä bol o gumrahy girip dur o saňa zerer bermeýär diýýär Hudaý Taala Ozal şol hijabyň inmekligine näme sebäp? Mysal üçin biz özümiz şuny içer maşgalamyzda jaýyna getirmeli. Pygamber aleýhissalam, Hezreti Omar, Hezreti Aýşa bir tabakdan nahar iýip otyrlar. Ine şo türkmenler näme bolup iýýärler? Mährem namährem ýok ortada. Baja bajaň heleýi bilen oturyşýar, ol oň heleýi bilen oturyşýar, dostuň heleýi bilen oturyşýar. Oňa bilmeýän barahym näme diýýärler oňa? Täze öýlenende bir zat diýip girýärler, çaý içdi, gök çaý diýip girýärler. Indi şoparym mährem namährem owal abaýyl yslam ýokmuşdyk. Indi şoparym ýerlemişdik-de. Ýerlemişdik-de. Mährem, namährem gürrüň bilen ýokmuşdyk. Onsoň şonda Hezreti Omar razyýallahu anhu şu nahar iýip otyrka birden-de eli Hezreti Aýşaň eline degipdir. Hop sen her näme-de bolsaň zenana eliň degse sen bir hormat etýä. Zenana eliň degse bir hormat etýä. Hezreti Omar bir hormat bolýar şonda. Ýa Resulallah diýýär, şu ara perde çeksek-da diýýär. Helili bizden juda bolsa-da diýýär. Biz juda otursak-da diýýär. Pygamberimiz-de Hudaýdan hökmüni gözleşýär. Özünden bir zat etmeýär-de Pygamber Hudaýsalam. Seplenmeýär şonda. Onuň üçin aýat inýär. Wa iza sa'altumuhunna mata'an mundan beýläk diýip aýtdygy. Her wagt eken pygamberiň zenanyndan bir zat soranma bolsaňyz, näme üçin soranmaly? Fes'aluhunna min wara'i hijab. Perdäň yzyndan soraň diýip. Biziň türkmen il arasynda diýanatymyzy ýykan zat näme bilýäňmi? Halk, halk, halk. Näme etjek bolsa halkdan gorkýar. Halk kim ahyr? Eger üç zat etseň bar-a, halk ýüreginden çykar. Bir-ä sakgalyň murtsum et. Bir-de pygamberiň meňzeş boljak bolup, topuň kökezde gez. Bolýa-a, heleýle namaz okaýanda topu görünse, namaz dogry däl diýýäň-ä. Äý, şu suratynda erkek adamlar namaz okaýanda-da, bärki wagtda-da topugy görmese günäkärçilik. Bir-ä sakgalyň murtsum et. Halky ýüregiňden çykarjak bolsaň. Bir-de topuň kökezde gez. Bir-de mährem-namährem raýat et. Şu üç iş etseň bar-a, halk ýüregiňden çykýar, halk bilen meň işim ýok diýýäň. Şerigata görä bolmaly-da, halk jematymy. Hany türkmen näme diýipdir? Gewün gören jennet görmer diýipdir dämi? Gewün görme gowy zat, emma şerigat depeläp gewün görmeli diýen gürrüň ýok. Arada bir türkmenistançy bir zenana Ahun aga diýýär, zenanly türkmenistançylar diýip mejbur bolýarlar, heleýler maňa ses ibermek bolýarlar-da. Şu olaň hatyny men okyp bilemok. Bärdäki heleýleň sesi bermän diýip bulara aýtýaň ki. Olara-da aýdyň sen keplejek bolsaň şeýdip keple. Şeýdip kepleýän daýaw özleride. Düşünsene, el çeken haky tüwelemeden. Ama ahunaňa-da eşdady men ýedisine baramak, kyrkyna barmak, ýüzüne baramak. Zor maňa kim aýtýarlar näme diýmeli şulara diýýär. Mende näme diýmesi belli diýdim, saňa näme diý diýdim. Üýrüp beren it kän bilen islet. Üýrüp beren it kän şo it üýrende näme etýäň? Jet diýýäň geçip gitýäň-da. Kowalap bereňok itiň yzyndan. Gurrugyndan tutaýyn-da şuny diýip. Jet diýip geçip gidýän-de, Hudaýa görä boljak, pygambere görä boljak. Biri sakgalyňy atýar, saňa näme? Saňa ýetipdirmi meň sakgalym, saňa ýetipdir meň hijabym, meň gyzymyň ýüz örtmesi, saňa näme? Musulman şuny aýtmaz, şoňky bilýäňmi? Biz Hudaýa görä boljak bolýas, ol utananak, biz utandyrjak bolýas. Tomaşadyr-a bolup ýörseler. Näme diýip, äzmezki zat diýilmäpdir dämi? Utanma, utanmasa ol utanmaz. Şu hemme adamlar ogurlyga gidende ogurlyk şaýat edämi? Bir adam bar ogurlyga gitsin, gaýgysyz gitsin. Ogurlyga giden adam ogurlyk şaýat etýär. Günä edip gelip ýa ol utanmala. Gaýta bizi utandyrjak bolýar, sen nädip gelip ýaň. Tomaşadyr haşlam bolup ýörse. Oşa da adam gaýym duraýly. Saňa näme? Barjak ýa-da günä da. Şerigatda ýok da dagaçan. Ozam şu hijap meselesi şu forum. Om hijabyň gürrüň gürrüň etjek bolýar, hijap näçe forum? Hijap näçe forum? Täze tapylan zat däl. 50 ýyl, 55 ýyl mundan owal türkmende çärşew bardy. Türkmende başatar bardy. Men gözüm bilen gördüm, zenana erkek adamda bärden barýar, her her ýaňyrdan gelýär. Diwara garşy bakyp durýarlar. Om heleý erkekden geçip gitýärler, ozam heleýle gaýtýarlar. Men gözüm bilen gördüm şu zatlary. 50 ýyl mundan owal gürrüňi, emma bu gün näme diýip şu güne geldik bilýäňmi? Çünki ulamala 199 öz ylmyna amal etmediler şu meseläň hakynda. Ulamala amal edene ella maşallah. Amal etmese näce aýtsyn o? Aýdana bir wagtda aýtsa näme, öz gyzyň näme diýerler oňa? Öz gelniň näme diýerler? Onda ki aýtýan kerte ýer kertenak. Şondan üçin biz türkmen ilimiz şu zatlary ellenmezlik-a äsl biziň üstümize dolanýar. Iki jamaat dogrulansa pygamberimiz millet dogrulanýar diýipdir. Birä patyşalar, birde ulamalar diýipdir. Patyşa hol biziň patyşamyz her näme bolsa biziň tertibimize görä däl. Biziň fykhymyz fark edýär onuňkydan. Ulamalar dogrulansa bar-a, millet dogrulanjak ýa. Türkmen milleti ýoň teleke millet däl-a. Türkmende kän gowluk bar ýa. Onsoň hejap meselesi we-de näçe form. Bir hejap bar, hejaby hana, içeriň, içeriň hejaby. Öýüňde diwaryň bar, hiç zenany oglangyşyň hiç kim görünmeli däl. Başdan aýak görünmeli däl hiç zat ýa. Külen öýde bolýar. Bu owalky hejap. Ikilenji hejap nä form? Ol hejap poçta perde, perde bolmaly ortada. Haçan? Bir wagt bolýar, içeri maşgala daşardaky bilen kepleşmeli bolýar. Gapa adam gelýär, aýfondan deň urýarlar. Ýa deň urup durlar saňa, sende banýa hammama giripdirsiň, jogap bermeli bolýar. Şol ýalak ýerde perdäň yzyndan, bärde, gapyň bärsinde durýar, gabadynda durýar, kepleşmeklige namährem bilen ejazasy bar. Nähili ejazasy bar? Hejaby seda diýýär, sesini üýtgedip geplemeli. Zenana sesini üýtgedip geplemeli. Ýigrimi ikilenji paraň baş jagyny oky, Kuranda ýigrimi ikilenji para, para para-da 30 para. Ýigrimi ikilenji ikilenji paraň baş jagyny oky, Ýa nisa'an-nebi, eý pygamberiň zenanalary, Lestunne ke ahadin minen nisa, siz başga her ýalak däl, in ittakaýtun, eger Hudaýdan gorkýan bolsaňyz, fela tahza'ne bil kawl, erkekler bilen namährem bilen kepleşseňiz, mylaýym kepleşmäň diýýär Hudaý Tagala heleýlere. Mylaýym kepleşse näme bolýar? Feýetme'allezî fî kalbihi maraz, ýüreginde meliçilik bar adam seni aýallygyndan temäkim bolar. Hakga göwni gider diýip aýtdyňda saz dogrudan aýdylsa. Bir erkek adam bilen bir zenana, zenanaň sesi 199 ýaly owadan. Owadan ki, sesini Hudaý owadan ýaradypdyr-da. Oşa atdy zenana heleý bilen bir erkek kepleşse, 5 dagy kepleşip duraryn. Ýüregiň üýtgeýär hot-hot. Arama häpet gelýär. Kuran aýdypdyr, Hudaýdan mundan beter näme aýtmaly? Fela tahza'na bil kawl. Eger Hudaýdan gorkýan bolsaňyz, namährem bilen kepleşeňizde, mylaýym kepleşmäň, näme bolar? Feýetme'allezî fî kalbihi maraz. Ýüreginde meliçilik bar adam temäkim bolar, göwni gider diýýär Hudaý hakda. Näme bolup kepleşmek aýalyna golla? Ilerletýän sesini şeýle elini agzynyň öňünde goýýar. Ýa çargadyny dolamaly, Şoparym mana hem bir wagtda. Kepleşme bolsa ejaza bar. Perde owal hejap öýde. Ikilenji hejap bilen perdäň yzyndan, gapyň yzyndan poçta iPhone gabatdan bir wagt zerurat bolsa kepleşmäne ejaza bar. O-da ýaňky ýaly näce sesini üýtgetmeli. Oň bir hejap bir hejaby beden. Beden hejaba girmeli. Näporum? Beýik çökekligi belli bolmaly däl. Bir egin-başy geýmeli. Keşoň Kuran näme diýýär? Jelbap diýýär. Pars dilinde näme diýýär? Çadur diýilýär. Çadyryň asly ady näme? Çardowrmyş şo. Çadyryň ady aňyrda çardowr, dört döwrüne aýlanýar. Biziň çärşewimiz-de şo çarşew şo. Aňyrsy dört töweregiňe aýlanýan bir don, depäňden degýärler ta topuňa gelinçä bir labasy geýmeli ki beden belli bolmaly. Käte ýaly bolýa-da, giň manto geýsek näme diýýä-de. Giň manto sen her näçe geýseň geýýäň, bulaý nälekem gursakdan ýapyşyp dur, o-da beýläni arkadan ýanbaşdan ýapyşyp dur. Her bir bir inçejik zenana bolamasa, ol ýüzüňiz bedeni belli bolýar. Şo taýdan şol çärşewi jaýyna getirmeli. Ärebi geý fark etmeýär, gara bolmaklygy şert däl. Ýani bar, jelp könende reňk bolmasyn, goňur bolsun, sengin bolsun reňgi, ýöne bar ahym şo suratynda başdan etek geýmeli şony. Ýani zenanamyz eý şu wagt erkek adam da şo erkek adam. Ýa şo ine weleli ýörüp barýarlar. Şu ýyl zenany ýörüp barýarka, sen şoň bedeni belli bolýar-da, sen hotpot erkek adam şoňa göwni gitýär. Bir erkek adam aýdyp bilmer men göwnüm gidenak diýip. Biz şoňa namys etmeli, öz namysymyzyň hakynda şu meseläni hal etmeli öýde. Ol zoruň işi däl, ol taýyň işi däl, ol ýene bir zadyň işi däl, düşündirmäň işi. Dogaň işi. Orta kitap gelmeli, kitap bermeli, kitap okytmaly, şu jelseleri getirmeli ki, gözi açylsyn bilýäň. Bilip etmeklikde zor bilen etdireniň bir kän ýani peýdasy ýok ýani. Onsoň dördünji hejap näme? Ýüzüň hejaby. Zenanamyzyň ýüzi namährem bar ýerde açylmaly däl. Ýekeje bir gözi görünmeklik ejaza bar, iki gözüni örtseki beter gowy. Aman maşylja barýan, motorlyja barýan adam gara ýok. Ýüzüni açarsyň. Irady ýok. Emma öwden namährem geldimi, derrew ýüzüni etek oklamaly. Pygamber aleyhisselam ýaly ki haçda gürrüň geler. Haja gidenlerinde Hazreti Aýşe radiyallahu anha dagy zenanalara yza salýar. Hijap baran ortada. Yza salýarlar heleýle, düýeli zatly kejebeli düýe bilen gelýärler. Oň Hazreti Aýşe radiyallahu anha näme diýýär? Biz diýýär, perdäni zat açardyk diýýär, ýani kejebesi bar gapdalynda. Hop, emma gapdalynda namährem gelse, derrew perdäni oklardyk diýýär. Şoparym bolmaklyk ýani. Oň şu taýdan çok bolýanym, şu mesele hakynda gawy ýazylan kitaplar bar, gawy suhananiler bar. Şu zatlary hanabada tefhim etmeli. Hejap hakynda apparatda 27 bölek gürrüň bardyr. Başdan ýa şoň hemmesi bar ýok şobahatlar aýdylygly, şuny öýde şu zatlary hanabada düşündirmeli biz. Sebäbi şu mesele hejap meselesi türkmen ýani şuň hakynda beter gawşagly. Näme diýip ýaňy aýtdym-a? Gawşanlygyň illeti näme? Biz ulamalar gawşagly. Ondan soňra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Indi dördünji ýyldan bäşinji ýyla geçýär. Rabiul-awwal aýyň 25-nji gününe şo taýda Dowmatul-Jendel diýen bir taýfa bar. Şeýle garşy bir mekanyň ady ol. Dowmatul-Jendel diýen bir mekan bar, şo taýda nägadar kafirlerden habar gelýär, şeýle-şeýle doguljak bolýar diýip, Pygamber aleyhisselam şoňa garşy leşger çekýär. Näçe nefer bolup, müň nefer bolup leşger çekýärler. Olam beýläk baranlarynda ol kafirler iki dowmatal jendellemişlikde görýärler, ulakan leşger gelýär. Muň öňünde durulmajagyn bilip, küllen çaşyp diýýär, sawrullar diýýär. Pygamber aleyhisselam şol jeňe gidende, tagryban ol Medine-i Münewwereden on bäş günde ara bar diýýär. On bäş gün ýol ýörüpdirler. Pygamberden habar gelýär, şeýle-şeýle palanyla Dowmatyl Jendeliň adamlary leşger üýşürip geldi, Medinä hemle etjek bolýarlar. Şoň öňünden gitýärler, hemle etmeziň öňüne geçmeden süri on bäş günde ýol ýörýärler. Suriýe bilen Demeşk bilen bäş gün arasy barmyş çykýarlar. Bararlaryndan ýaňy gaçyp gitýärler, soňra öwrülip gaýtýarlar. Başdan aýak şo jeňe gidenlerinde 105 gün bolup durýar. Yani talyban 4 aýyň içinden gitýärler, Ýamaşadan suratynda öwrülip gaýtýarlar. Soňra Pygamberimiz Medinä gelýär. Onsoň Jumadiýa Sani geçýär. Oň Rejep gelýär. Şaban aýyň şu bäşinji Şaban aýynda duşenbe güni Ýamaşşadan bir habar gelýär. Şeýle şeýle falan ýerde. Mureýsig diýen bir ýerde bir dur mekanyň ady, bir suw ýatylýarmyşdyk, şo taýda şodan kafyrlary ýa Resulullah Medinä doguljak bolýarmyş. Şeýlemi hawa? Onam Pygamber aleyhisselam şonda Bureýde bin Huseýbe Eslemi razyýallahu anhuny şeýle iberýär. Git habar al-da gel diýýär. Näme habar? Näzire. O-da gitýär, görýär, başga natanyş adam bolup gitýär-de. Pygamberiň adamsy bolup gidenak. Özlerine meňzeş bolup barýar. Görse, çyny bilen bula teýýarlyk görüp ýörler. Öwrülip gidýär, Ýa Resulallah, şeýle-şeýle, hakykat musulmanlara dogulmaz üçin diýýär, teýýarlyk görüp durlar. Şeýlemi hawa? Başlyklary kim? Haris bin Ebi Zarar diýýär muň ady. Onsoň şonda Resulullah sallallahu aleýhi we sellem öňünden bir on nefer, 20, bir 30 nefer dagy iberýär. Özi bu taýdan bir ulakan leşger çekýär şeýläk garşy. Medinede-de Zeýd ibn Harisany özüne janyşin edip goýýar. Pygamber Hudaý salam muhtelif adamlary janyşin edipdir öz ýerine. Bular Hezreti Elini goýupdyr. Bular Abdullah ibn Mektumy goýupdyr. Bular Zeýd ibn Harisany goýupdyr. Olar zenanlaryň arasynda gora çekme bolýar. Pygamber Aleyhisselam zenanlaryň arasynda gora çekýär. Hazreti Aýşa o suratynda Ummu Seleme radıyallahu anha gora düşüp-de Pygamber Aleyhisselam hemmesi bilelikde şondan jihada garşy gitýär. Odan bärden baranlar bular bihabar barypdyrlar. Olar şu baran wagty mal garalaryna suw berip duran wagty şu barşyna barşyna Pygamber Aleyhisselam dopul ýagdyr. Dogulanlar şo bularda näme çekilmän başa gaýdap bir teýýarlyk bolmapdyr-da. Gelýänlerinden habarsyz galypdyrlar. Bir on nefer-de kafyrlardan şeýle ölüp, galanlary şo durşuna gaçyp gitýärler-ow, tamam zenan, oglan-uşak hemmejekler esir bolýarlar bular. 5000 däne düýe tutupdyrlar, ganymat. 2000 däne goýun, nagadar mal zat orta gelýär. 200 nefer-de bar ahym ýaňkylardan Esir bolýar. Ýaňky adamlaryndan. El jümle Juweýriýe diýen bir zenan, bir gyz oglan, şol patyşaýaň başlyklary bar, Haris bin Ebi Zerar. O-da şoň gyzy, bu-da şo suratynda esir bolýar şolaň ellerinde, musulmanlaryň ellerinde. Onsoň soram mallary bölýärler, zat etýärler. Ýaňky Juweýriýe diýen gyz Hezreti Sabit bin Kaýsyň sähmine düşýär onsoň. Onsoň oňa çenden soňra Hezreti Sabyt oňa diýipdir, Palança dinar berseň, sen azat diýipdir. Şeýlemi hawa, bolýa. O-da gidýär Pygamber Hudaý salamyň ýanyna. Şeýle bir nokta aýdaýyn bolýa. Şo zamanda kenizlik, gul almaklyk öz aralarynda barmyşdyk-da. Ýene bir atly zatmyşdyk şolaryň aralarynda. Ýöne şolar musulmançylykdan irad almapdyrlar. Bu nähur musulmançylyk? Siz keniz alýaňyz, özüň Hudaý diýýäňiz, pygamber diýýäňiz, gulam bolmagyň näme, keniz almagyň näme? Şo zamanyň kanunynda bir tebigy zatmyşjyk şo. Kabul etdirler öz özlerine. Kenizçiligi, gulam tutmaklygy-da yslam döreden zady ýok. Awwaldan barmyşjyk o zatlar. Ýöne musulmançylyk orta gelende bir sili kanunlary goýýar Hudaý tebarek we taala we pygamberimiz şu ýuwaş-ýuwaş kenizlik zatlyk aradan aýrylypdyr. Näme kanunlar hamana? Ferezen bir bir nahak öldürýär. Gulam azat etmeli, keniz azat etmeli. Ýa şoňa men sonra hatly gatly hata bolýar. Ýa bir oturyp kasam içse, ýene bir zat etse, muhtelif kanunlar goýupdyrlar, kenizligi, gulam, gulluk, gulgurnaklygy aýrypdyrlar. Şuny aýtjak bolýan wede, şu kenizligi zatlygy musulmançylyk döreden zady ýok. Musulmançylykdan öňçä barmyşdyk. Musulmançylyk orta gelende-de owal bar. Indi äleken bolsa keniz bolup duran zenana irad alanak. Şo nähili owal barlygyndan habary bar-da. Şo wagt bir düzgünmişdik şo ýa. Onsoň ýaňky Juweýriýe gyz oglan Pygamber aleýhissalamyň ýanyna gelýär. Muň kimligini kän bilenaklar. Oň gelende ýa Muhammet diýýär, şeýle-şeýle, men diýýär aleýhissalam Haris bin Ebi Zeraryň men gyzy diýýär. Kim bolýar? Benil Mustalak diýen taýfa şoň başlygy diýýär. Men şoň gyzy diýýär. Näme bolsam, onda diýýär, men palanyň sämine düşdüm. Maňa palança dinar ber diýdi. Şo diýýär, men saňa kömek diýip geldim diýýär. Şony berersiň diýýär Pygamber Hudaý salama. Nebi aleýhissalam da oňa diýipdir, eger özüň maslahat bilseň diýipdir, mundan gowrak bir ýol görkezeýin diýipdir. Näme ýol? Onda diýipdir, men seň tarapyňdan seň bergiňi bereýin diýipdir. Ýöne diýipdir, men sen meniň bilen nika etjek diýipdir. Razy bolsaň diýipdir, zor zat gürrüň ýok. O gyz oglanda bolýa men razy diýipdir. Şeýlemi hawa bolýa. Onsoň şondan az wagt geçmeýär, indi küllen leşgerle öwrüp gelýär Medinä. Palança goýun, palança düýe, palança adam hemmesi esir bolup gelýärler. Habar kimden almaly? Ýaňky Haris bin Zara Abi Zerardan ki, şol Benul Mustalyk diýen taýfaň başlygy kän düýe bilen Medinä gelýär ýaňky. Iki däne düýäni-de ýolda bukup goýýar. Gelýär näme edişim gelýär? Gyzyny azat etjek. Dogruja gelýär Pygamber Hudaý salam öz öýüne. Näme üçin geldiň? Onda şeýle şeýle, inälekem, gyzymdan üçin geldim. Näçe düýe ine getirdim, gyzymy ber alyp gitjek men diýýär. Pygamber aleýhissalam oňa diýipdir, ygtyýary öz elinde goýjak diýipdir. Gitjek bolsa gitsin diýipdir, galjak bolsa galsyn men bilen diýipdir. Şeýlemi hawa, bu-da gyzyndan gaty razy bolup, dogruja bolýar gyzynyň ýanyna, gyzym şeýle-şeýle, düýeleri alyp geldim, azat etjek seni, ýör gideýin diýýär. Hom, mene diýýär, Muhammet aleýhissalam, Muhammet şeý diýip aýtdy diýýär-de. Men bilen gitjekmiň ýa o bilen galjakmyň? Onda atam diýýär, men pygamber bilen galjak diýýär. Ne gadar şolar pygamberden gowulyk görüpdirler. Pygamberiň has üstünde hoşboýynyň özi boljak-da bilýäňmi? Oňa atyr çalmak gerekýär ki. Pygamber aleyhisselam emmandan deri çykanda şol awdan ys bolup çykýarmyşdy. Onuň zenanalar zatlary şol derlerini alyp atyra garalardy diýýär. Öňküden de beter hoşboý bolardy diýýär. Pygambere bir zenana bar hem zenana bolup barsa şol pygamberiň ysynyň özi ony goýberjek ki. Onda ýok atam diýipdir. Men gitjekkä diýipdir. Men pygamber bilen galjak diýipdir. Şeýlemi hawa bolýa. Özi sada musulman bolýa ýaňky başlygyň. Musulman bolmaklygyna näme sebäp bolýa? Düýeleri alyp gelýärkä bir iki däne ho bir men diýip duran düýäni dagyň gapdalynda ýanyndaky adamlardan habarsyz iki däne düýäni bukýar. Haýsy bir delil bilen? Şony göwni bolmapdyr bermeklige. Gelýär şeýle-şeýle düýelem bilen eken, gyzym aljak, palan etjek. Pygamberimiz oňa doňup dolan akam diýipdir. O iki düýäni näme palan ýerde, palan düýgüň düýbünde, palan ýerde bukduň ony diýipdir şonda. O şonda derrew Eşhedü enneke Resulullah diýipdir. Men şaýatçylyk bilen sen Allaň pygamberi, menden başga bilýän adam ýok şony diýipdir. Sen bilýäň, Hudaý saňa habar berdi diýipdir, bilýäňmi? Şo wagtyň adamlary, nejip adamlar, Indi bizde tebligatla adam adamyň arasynda-da beter känlemişdik. Bir haky görende dolanarmyşdyk. Emma indi biziňkini nätdiler bilýäňmi? Wehhabi diýenler diýe çorum bolýar diýe. Wehhabi diýenler diýe, ýeri ýakynlar ýaly giden aha bir-biriňe. Muny görende bir haky gördi dolandy-da. Emma biziňkiler ýok. Wehhabi diýenler çorum bolýar diýe. Biri gabi diýe. Biri jeli diýýär bolsa, biri hafi diýýär. Gabi diýýän-ä diýýär, Wehhabiň näbilenini bilenok, gezip ýör şolaryň arasynda diýýär. Jeli diýýän-de diýýär, hakyky Wehhabi diýip aýtýar diýýär. Ýaman näme diýýär, şo hafi diýýär. Ýalandan men Henefi diýýändir diýýär, ynanam-a diýýär. Indi şul adamlara sen näme ynandyrjak? Biziň mantagamyzda ol Hak kafir pygamberden bir dogryny görýär-de, ynanýar. Hak pygamber şu diýýär. Hem biziň aramyzda sen hak amal kökedeňde-de, dogry amal kökedeňde-de, onda-da haý, aňyrsy nämedigini bilýämiň diýip dur-da. Näme diýip aňyrdaky düýe gatalýanlar bar-a, wehhabi, gabi, hafi bir zat diýip öz ýanyna oturanlar bölüpdir. Indi millet bar-a hem ynam edibilenok-da. Senden dogryny-da görse näme diýýär? Ýuwaş-ýuwaş bişim-bişim diýýär, ortaky gürrüň bar-da. Bişim, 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 bişim edip diýýär. Soran ýuwaş-ýuwaş üýtgetýärler diýýärler. Näme millet meger samsykmy, düşümsizmi? Men şu günki bir kep aýdaýyn, ertir kebinden gaýdaýyn. Millet näme diýer? Muňa aýdan şo, gaýdan şo. Nirä bakyp duran belli däl diýer-de näme? Millet näme meger şeýle akylsyz meger näme? Ýöne gynansak-da akylsyzlara berende baý ýöne. Näme tagsyr diýse şo dogry. Dogry diýse-de dogry, egri diýse-de dogry. Ýogsam şu wagt biziň türkmen ýaramyzda äkisiň haramlygyny bilmeýän adam barmy? Men dünýä gelip eşidip ýörşüm äkisiň haramlygyny. Şu haram äkisi getirdiler, öýe saldylar, bereket getirýän etdiler, nagam metjide salypdyrlar şu wagt. Kim aýtdy? Tagsyr aýtdy. Tagsyr neden aýtdy? Hiç delil ýok. O arada-da bir Hudaýyň bendesi maňa ýekeligime geldi, bir haky gözlejek ýaly, ýa-da şeýle, Sora sen diýende Henefi mezhepde şi äkil haram, fakat şynasnama, güzernama, pasaport bir zat döwletiň mejbur etýän zatlaryna ijaza bar, galanlaryna ijaza ýok. Sen gitde sora şolardan diýen men. Şol äkil haramlygyny om git bolýa men soraýyn täkyk etjek men diýdi. Bir hepde gitdi näme boldy? Ýok habar ýok. Iki hepde, üç hepde. Ahyr dolan sen kafir diýmezmi maňa. Zat ýok, şüjüre sen kafir sen diýen maňa. Men dedi, ertir kyýamat güni dedi, Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah diýip ýakamy tutaryn dedi. Şu jire görýäňmi? Gorkuzýarlar ýa. Hem bula ýok, bula haky görseler dolanaýarlar. Adam. Wagty ki sahabalar gördi, Pygamber Huda näme etdi diýdi, ýene-de Juweýriýe sen azat diýipdir. Gitjekmi, galjakmy? Galjak ýa Resul Huda. Ýamaşlardan özüne nika etýär, musulmanlar-da görýärler, o bu indi pygamberiň heleýi boldy indi. O-da ki pygamberiň gaýynatasy boldy, kafirleriň başlyklary. Näme etmeli indi bu tohumy hiç boldy indi. Olar pygamberiň, pygamber onuň körekeni boldy. Onuň-da gyzy kimiň manyň zenasy boldy. Bu-da gaýynatasy boldy, näme etmeli? Hemme esirleri azat etdi diýýär. Bar ýok zatlary azat edipdirler, Hezreti Aýşe razyýallahu anha näme diýýär? Men hiç bir zenanany jüweri ýalak görmedim ki gowmuna diýýär, şu bir bereketli bolsun, şoň hatyryna ýüz däne hanawada azat boldy diýýär. Ýüz däne içeri maşgalany azat edipdir diýýär. Umuman Pygamber Hudaýdan öýlenmekligi, zat etmekligi şu zatlardan çüri. Sen gödeş Pygamber Hudaýdan dokuz aýal saklapdyr, şoň özi mujize-da. Şu ikini dogry saklap bilýän ýok. Iki aýalyň halyndan bir habar aldy görseň. Şu ikisi oturyp bile çaý içamasy 199 gyn zat ýok. Aý tabamak gyndyr ýok. Dokuzy saklapdyr, dokusy razy şondan. Näme? Şu bir aýal saklapdyr şo. Wagty ki futuhat kän edýär, mal pygamber sallam eline kän gelýär. Pygamber sallam zenanalar şo zada, ýa Resulallah bize kärjek ber, kärjek ber diýmäginiň ugruna çykypdyrlar. Ýöne biraz mal isleýärler pygamberimizden. Günoşuk öňküden gowrak bolsun diýipdirler da, ol aňrybaş baý däl. Bunda girişik bolsun diýýärler. Pygamber Hudaýsalam şony gyn goýýar. Bul aýdýanyň bolmar diýen gürrüň aýtýar, narahat bolup, bir aýlap narahat bolupdyr aýallaryndan. Gitýär başga biriniň öýünde, bir aýlap oglan şonuň ýanyna gelmeýär külle. Sahabalar-da ýüregi ýarypdyr, ýa Resulallah talak berdiňmi? Ýok, talak beremak diýipdi. Şeýlemi hawa? Ozam aýaty Kuran inýär. In kuntunna turidnallaha we rasulahu. Eý Resul Huda aýtçy zenanalaňa. Eger Huda bilen pygamber isleýän bolsalar-a, ine kem şu öňki ýaşaýyş. Ýok, we in kuntunna turidnal haýatad dunýa we zinataha. Ýok, dünýäň giňişligini isleýänler bolsa, geliň onda nuwaffi ileýhim. Gowulyk bilen sizi men goýbereýin diýip aýt şolara diýýär-de. Şeýlemi hawa, aýat inýär, Pygamber Hudaý indi gelýär şul Pygamberimiz şu kebi heleýlerini aýtmaly hany. Heleýlerini aýtmaly. Onam öňünçä kim aýtsa gowy. Öňünçä iňki ýaş zenanyny aýdypdyr. Hazreti Aýşe razyýallahu anha. Onam şeýle kyn da sen bir dokuz heleýiňi aýtmaly. O-da mähebbetiň bar, o-da pygamber, bu-da zenana talak bolsa, O-da gitse, her kimde bolsa agyr degjek-dä. Ondan şonda Hezreti Aýşe razyýallahu anha gelip, ýa, ýa Aýşe şeýle-şeýle, bir aýtjak zadym bar saňa diýýär. Ýöne diýýär, dädiň näniň bilen maslahatlaş diýýär, öňçe diýýär. Bir dene jogap berme-ha diýýär-de, howlukma diýýär. Onda näme ýa Resulallah diýýär. Onda aýaty-Kuran ýerinde nälekem diýýär, men bilen galjakmyň? Ýa ýok, şu dünýe mal käre gitse-de dagla. Ýa gitjekmiň? Onda ýa Resulallah diýýär, men seň hakyňda ene-atam bilen maslahatlaşmaly. Men maslahatlaşmaýan diýipdir. Maňa sen gerek diýip diýýär. Şijire gowy görýärdi. Ozam soram o zenanlaryň ýanyna barýar Asal. Oňa-da okaýar aýaty, oňa-da okaýar. Her haýsy näme diýse gowy bilýäňmi? Aýşe näme diýdi diýýär pygambere. Onda Aýşe şeý diýdi, biz-de şeý diýeris diýýär. Dokuz zenanany elle nämesi saklamaklyk mojize dälde näme şo? Ikini saklap bilmän ýerde, heý. Ozam aýtjak bolýanym, Pygamber Hudaýdan şu öýlenmekligi, zat etmekligi şyparym bir haýyr-salahdan çürinmişdik, ýagny bir bir şehwetiň gürrüň däl. Pygamber Hudaýdan 25 ýaşynda, 40 ýaşynda heleý alypdyr. Kim eder şu wagt şony? Bir adam edermi şu wagt? He, o-da kyn-da. 25 ýaşynda lap men diýip duran jawan oglan, 40 ýaşynda zenana, o-da näme bir zenana? Awal iki-üç däne durmuşa çykan zenana. Şony alýar. Ta 50-51 ýaşa çenli-de şo zenana bilen o. Ondan soňram-da tamam şu dul alýar-da. Ella meni bir sizene gyz. Şeýle bir adama diýip bolarmyka nauzubilla şehwetiň elinde diýip. Ol pygamberimiz çykanda şola gowy görýärler. Hezreti Ebu Sufýan musulman bolmadyk wagtynda Pygamber Aleyhisselam ýanyna gelipdir-de, Eý-waý diýipdir, şuň ýaranlarynyň etýän işi asyl Iranyň patyşalary edenak, Rumyň patyşalary edenak. Men Rum patyşalarynyň ýanyna baryp gördüm diýipdir. Iranyň patyşalarynyň ýanyna baryp gördüm diýipdir. Şu patyşalaryň şolaryň sylaýşy Muhammedi sylaýşy ýalak däl, tüýkürende ýere ýetirenakka diýýär. Pygamber bir tüýkürse bar, derrew şony alyp ýüzi-gözlerine sürtýärdi diýýär. Dehret dakylsa şol dursun ýüzüňe sürtýär desin pygamberden dessur beren zady ýok bu zatlary. Ediň diýen gürrüň ýok. Özleri muhabbet direkt etýär diýýär. Pygamberden dehret kylsa dawa şoň üstüne diýýär. Şinjire pygamberden gowuralyp çykýar. Jenesede oturanlar bar, eýni kennehum ala rusimut taýr. Depelerinde guş bar ýöne gymyldamanjak ümsümlik bolup oturan ýaranlary jan ber diýseň jan berjekler. Hom, gyzyň bar diýseň bermejekler bolar näme? Pygamber Muhammet bu zatlaryň yzynda-da haýygatynda umumy suratynda izdiwaçlar bolupdyr. Şu bolan bir haýry-salahlar başynda. Habar kimden alyndy? Habar arada ady musulmanlar-da bar, bular-da gürrüň tapýarlar. Ady musulmanlar gürrüň tapýarlar. Bir ensary bilen bir muhajir, ensary şu ähli Medine, muhajirler Mekgeden göçüp gelenler, suwuň üstünde uruşýarlar bular. Bir dawa bolýar suwuň üstünde. O muny depýär, o-da muny depýär, ol muhajirleri çagyrýar, bu ensarylar çagyrýar, şonda Pygamber agzyndan ýetip, El çekin bu kepden diýipdir-de. Bir agyz söz aýtýar, Da'uha diýipdir. El çekin bu gürrüňden diýipdir. Fe inneha muntanetun, bu pors kepbi diýipdir. El çekin bu kepden diýipdir. Otam şu taýda ýaňky munafyklar bar da indi, öz alynda özleri, Inälekem Medinä gitsek bolýar. Biz bulary çykararys diýýän. Şo pygamberden göçüp gelen-dä. Pygamber aleýhissalam Mekgeden Medinä göçüp gelen. Abdullah ibn Ubeýde başlyk, Pygamberimiz gelmeýärkä şo patyşa boljak bolup bermişdik Medinede. O-da Pygamberimiz bar ahyryn pygamberçilige ýetdirdige patyşaň hökmüni tutýar-da. Şonda ýaňky gaty damaryna degip, şonda bar ahyryn garaz zerer berjek şonda. Onsoň şonda Inärekem diýip diýýär, biz diýýär Medinä barsak bolýar, bular diýip diýýär, çykararys diýýär. Aýaty Kuran inýär şonda. Sure Munafykun näge diýýär? Humullezine şolar ki, humullezine şolar aýtýarlar, ýekulune aýtýarlar, näme diýýärler munafyklar? La tunfiku ala men inde Rasulillah, pygamberiň ýanyndakylara harç etmäň, Mekgeden göçüp geldiler Medinä, bulara zat bermäň. Näme üçin? Hatta ýenfazzu, çaşsynlar gitsinler diýýär, muňa kömek etmäň diýýärler. Welillahi hazainus semawati wal ard, emma Allah Tagala jogap berýär, asmanlaryň ýeriň hazynasy Allah Tagalaň elinde. Welakinnel munafikine la ýefkahun, munafyklar muny düşünenaklar diýýär. Jübütindäkä bahyl bolupdy. Ýedi gat asman, ýedi gat ýer Allah Tagalaň elinde, şoňa bahyl bolup durlar, heý. Ýekulune, munafyklar aýtýarlar, Le in reja'na ilel medineti, nälekem Medinä öwrülip barsak, le ýuhrijennel a'azzu minhel ezel, Biziki yzzatly, nauzubilla, pygamberi zelilleýärler, olar hetmin çykararys diýýär. Emma Allah Tagala näme diýýär? Welillahil izzatu we lirasulihi we lilmu'minin. Yzzat Allah Tagalanyňky, pygambaryňky, imanly adamlaryňky. Welakinnel munafikine la ýa'lemun. Munafyklar ýöne hakykaty bilmeýärler diýýär. Şo wagt yslamy nabut etjek diýip. Yslam nabut bolsun diýýär. Yslam nabut bolmaýar hiç wagtda diýýär. Yslamyň diňe hafyzy Allah Tagaladyr. Biz diniň hafyzy däl ha. Yslamyň hafyzy ahun molla däl. Yslamyň hafyzy mujahidler däl. Belki yslam imanly adamlaryň muhafyzy, hafyzy-da. Biz eger yslama görä bolsak, yslam bizi gorajak. Biz isleg etmesek başga ýene biri etjek, bilýäňmi? Yslama minnetiň ýoksa, biz näme etsek özümiz üçin bitýär. Bizi Hudaý Tagala diniň bereketine goraýar. Habar kimden? Habar Hezreti Omardan al. Ýaňkyny eşidýär Hezreti Omar. Ýa Resulallah diýýär, Eçada men şu mynafygy öldüreýin diýipdir. Şeýle şeýle şeý diýipdi. Onda ýa Omar diýipdi, beýle däl. Öldürmek bolmaýar. Näme diýip? Onda adamlar Muhammet aleyhisselam öz ýaranyny öldürýär diýip aýdar diýipdir. Ştada bir nokta bar, o-da şi ki, biziň şu wagt her gaýsymyz bir diýanata baş bolaguly. Oham bir işi etmeli ki, musulmançylygyň abraýy gitsin. Bir zat bar seň hakyň. Bir zat bar dogry. Şuny edeňde millet ters düşünjek, bihyýal bol. Etme. Şoň üstünden musulmanlar ters düşünse musulmançylyk gewrede çekme. Öldürmäne ijaza ýokmy ýa şoňa ijaza ýok diýip. Ogly geldi ýa aňyrdan. Ogly gelýär. Şol indi Beni Musakdan öwrüp gelýärkä-de Medinä girmeli-la. Ogly eşidipdir, dädem şeý diýip diýýär-de. Şeýlemi hawa? Dogry dädesiniň öňünde durupdyr gylyç bilen. Medinä salanak diýýär. Bol, aýdarsyň, sen pygamberi zelil diýdiň, men eziz diýdiň, pygamber eziz, men zelil diýip aýt. Ýogsa men sany salmaýan diýýär. Dädesiniň öňünde dur diýýär gylyç bilen. Çäresini tökedip aýdyp durar. O da içerik girdi diýýär. Geldi diýýär Pygamber Muhammed ýanyna. Abdullah ibn Ubeý, dädesiniň ady Abdullah, oglunyň ady Abdullah, geň galmaly. Ýa Resulallah diýipdir, ejaza berseň dädemi öldürip kelleni kesip getirjek. Dädemi öldüreýin, kellesini kesip getireýin diýipdir. Başga adam öldür diýme şony diýipdir-de. Başga adam öldürse men ehtimal bar ony göremde ertir gün ganym gyzyp elim bir däne tezege basamaýyn men diýipdir aýak basaman basan ýerimi. Ejaza ber özüm öldüreýin diýipdir. Pygamber aleyhisselam ýok diýipdi. Beýle bir ejaza ýok bar dädeň bilen bol dädeňe gawulyk et diýipdir. Indi şola şikefi näme üçin aýtýarlar bilýäňmi? Şolaş kefi, şolaň öwrenen musulmançylygy şeýle ki, ata bolsun, ene bolsun, Hudaý tarap ters dursa şony kenara goýmalylar. Ola kafir atady, öldürjek diýip dur, biziň ene-atalarymyz musulman, Hudaý bilen pygambere ters hiç kim göwnüni görmeli däl diýen. Ine 23-nji aýat, 24-nji aýat, Sure Tawba barada oky. Ýa eýýuhellezine amenu eý iman getiren adamlar la tettehizu tutunmaň abaakum atalaňyzy we ihwanakum doganlaňyzy awliýaa dost tutunmaň diýýär. Haçan? In istahabbul kufra alel iman her wagtyky musulmançylygyň ýerine kafyrçylygy gowy görseler diýýär. Musulmançylygyň ýerine doganyň ma, dädeň ma, äkerdiň oturjak, jaz urjak, ýene bir zat etjek. Şuň hemme şoňa şamyl. In istahabbul kufra alel iman. Atalarymyz, doganlarymyz istahabbul kufr, kafyrçylyga bolýarlar, munafykçylyga bolýarlar, günäkärçilige bolýarlar, olar bilen malahym goşulyşmaly däl diýýär. Goşulsaň näme? Wa men ýetewellehum minkum, haýsy biriňki şolary siz gowy görseňiz, fe ulaike humuz zalimun. Zalym şolar diýýär Hudaý Tagala. Şolar musulmançylyk şu forma düşünipdirler diýýär. Sadaja boýun alypdyrlar-da, boýun alypdyrlar, şeýtmeseň musulmançylyk saklap bolar-a. Şo gadym türkmeniň aýdan gürrüňi zat. Ýa başda gürrüňde aýtdym-a, Gewur gören jennet görmer diýen şi. Gewur görme beter gowy zat. Ýöne Hudaýdan göni hiç kim ýok ýa-da. Sen iýip oturanyň, içip oturanyň hemme zadyň, kalbyň, külli wujudyň şoňky, şondan göni kim bar bize, hi. Kul in kana abaukum aýt eý Muhammedi Mustafa şu ummatyňa aýt, in kana abaukum eger atalaňyz, we abnaukum doganlaňyz, we abnaukum oglan-uşaklaňyz, we ihwanukum doganlaňyz, We aşiretukum taýfaňyz, we emwalun ikteriftemuha kesp eden mallaňyz, we tijaretun tahşewne kesadeha ol tijaret ki gorkýaňyz hem kesat bolmaklygyndan, we mesakinu tardawneha gowurýan jaýlaryňyz, sekiz zat şu. Şu sekiz zat näme bolmasa, ahabbe ileýkum minallahi we rasulihi aýt ummatyňa Hudaý bilen pygamberden siziň ýanyňyzda söýgüliräk bolsa diýýär. Olar gawur diýen zat ki, ene, ata, dogan, gardaş hemme gawur diýen zat, tohum diş gawur diýen zat. Emma şula bize Hudaýdan hökmünde bildirjek bolsa, şerigat depel etjek bolsa, Ahabbe ileýkum minallahi we rasulihi, Allah bilen pygamberden, ýaňky aýdan ata-anadan zatlar söýgüliräk bolsa, we jihadin fi sebili, Allahyň ýolunda zähmet çekjek bolanda, ýaňky sekiz zat öňe aýlanjak bolsa, Allah Taala näme diýýär? Feterabbasu pes onda gözleşiň, hatda ýe'tiýallahu bi emri, Allah öz azaby bilen geler diýýär. Şu bahaçylyk oguşy betbagtylyra, uşy narazyla, şoň aňyrsynda näme bar? Azap bar. Näme diýip? Şoň üçin Hudaý Tagalaň razylygyny biz ýere oklagly. Hawa, şu wagt hem ýaşaýşyndan razy adam näçe adam gördüňiz-aý? Hamyň barmakçam bolduň göräýiň. Näçe adam bilen oturyşsaň ki ýaşaýşyndan razy bolsun. Tapdyrýarmy? He? Tapdyrýarmy? Hemme kişi narda. Näme diýip? Feterabbasu pes onda gözleşiň, hatta ýe'tiýallahu bi emri Allah öz azaby bilen geljek. Azap şi. Ki wagty meni musulman, meni ynsan öz ýaradan Halyky Maliki Razykyň ki hemme zadyň da şoň elinde. Har ýer ekjek bolsaň bar ek-de, näce ekýän bolsaň gaba. O-da şoň elinde. Şoň rezaýatyny etek oklaýaň, aý, ganymat bolsa bolar, ganymat näme, sen-ä haram edip duň. Ganymat näme, sen-ä ile görä bolmaly diýip, Hudaýa şirk edip duň-a sen. Halka görä bolmaly diýip, sen-ä Halyka şirk edip dursuň. Inşallah saňa azap. Soňra Hudaý sen näme diýýär? Wallahu la yehdil kawmel fasikin. Allah fasyk kowmy hidaýat etmez, ýagny towfyk bermez diýýär. Soňra Hudaý Taala görä ýaşamaklyk Gynalýar soran bilýäňmi? Oň şo taýda inşallah taala hemme tedeýli ony boýun almalyda bir zady. Boýun alsaň şundan aňsat ýok. Näle kemewde Behmeniň ahyrynda Isfendiň ewwella Araz aýy başlaýar dämi? Ahyr Behmen. Ahyr Behmen. Isfendiň ewweli. Şeýle? Ahyr Behmen. Onam öde şo taýda biz on beş, on alty sagat iýemizak. Gün uzalýar dagynda. Emma sen şu wagt iý-de sen iýme-de sen gezýän bolsaň. Şu wagt gezip başarmaýas. Sobhana bir iýmeli, nahar-da bir iýmeli, şam-da bir iýersiň. Täze ortada çaý-da içýärsiň. Ýatmakyň ýene çaý içýärsiň. Näme diýip şol taýýarlyk-da hemme zat bar. Emma Araz aýda ýok beýle-de. Iýmeýäs, suwsuzak diýmeýäs. Ajyzak diýmeýäs. Ysgynyň ysy diýmeýärsiň. Näme diýip şol boýun alýas. Musulmançylykda şo bolar. Boýun almaly-da. Boýun almaly, hiç bir bolsa. Gazzaň bolsa başyna gelen zatlary. Şoň başyna gelen zat biziň başymyza gelen näme boljak belli. Hiç zat ýok agajan. Ne taýak bar, ne pyçak bar, ne tüfeň bar, hiç zat ýok. Fakat kep, size näme agajan? Saňa ýetmez. Men halanjam ýaşajak. Fakat şaha, izafa zat ne ha? Halk, halk, halk meyve şu biziň zendigimizde näme nakşy bar? Halkdan çürim, halykdan el çeker ýalak. Halk meger seň suw puluň bolýamy, balyk puluň bolýamy, gäz puluň bolýamy, çörek puluň bolýamy, daruhanaň dawa-dermany näme etýär şu halk? Hiç zat. Ýöne kep-dä, kep bilýäňmi? Ösüp barýan ýel. Oň şo taýdan şoň gaýdyny gursak, inşallah, şoň berekedine dünýe ahyretimiz abat bolar. Bir çaý togalany okaýyn, onça gürrüň töketjek. Hemmejegiňiz hoşlugyň yzynda. Her kim hoş bolasy gelýär. Allah taala nusga beripdir. Hoşlugyň nusgasy. Ve men ya'mel salihan min zekerin ew unsa ve huve mu'min. Her bir erkek zenany ki eger men Allah bilen pygamberime görä bolsa, näme etjek ey Allah? Felenuhyiyennehu hayaten tayyibe. Hetmin hetmin şu dünýede arassa ýaşaýyş berjek diýip Hudaý Taala. Hudaý Taala pygambere görä bolsaň şu dünýä gönendirjek diýipdir. Hemme kynçylyklar bilen hoş boljak diýip. Kynçylyksyz bolmaz. Emma ýok. Ve men a'rada an zikri, her kim meni Allah Tagala görä bolmakdan ýüz öwürse, halka görä bolmaly diýip, ile görä bolmaly diýip ýaşasa, Hudaý sen näme etjek diýýär. Fe inne lehu maişeten zanka, bişek şol erkek zenananyň ýaşaýşy daraň direň bolar diýýär. Hudaý Tagalaň şy aýdan sözi şu. Söz geçipdir Hudaýdan. Digi üýtgemeýär ol. Kim üýtgemeli? Biz üýtgemeli inşallah. Allah bize towfyk bersin. Namaza gaýym bolaýly, namazy inşallah jaýly okaýaly. Mümkin boldugyndan mesjitden galmaly däl. O suratynda günäh beter känledigini bilýäň. Pygamberimiziň bir sünneti näme? Ýörýände gözüňi etek edip oklap ýöriýmeklik. Aýagyňa şaň ödäp ýöriýmeklik. Şu başyňy galdyrsaň da günäkärçilik dagy. Gözüň görse ýüregiňe düşýär, soram seni naraz etýär, weswese etýär. Gözüňi-de şoparyň saklamaklykdan hakynda alada etmeli, owal-ahyr doga etmeli. Ýa Allah sen maňa Asan et saňa görä ýaşaýyn, günäleri terk edeýin, namaz metjitden galmaýyn. Inşallah şoň berekedine hem dünýä hem ahyretine abat bolarys. Essalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.